Maktumul adına Türkmen Devlet Üniversitesi'nde Gündoğar'ın beyik akılları ve nüfusa ahiri Maktumul Pırağı'nın doğulan günün 300 yıllık münasibetli profesör muğalimlerinin talip yaşlarının Türkmenistan'ın Ilimler Akademiyası'nın Merkezi Ilmi Kitaphanası'nın ve Devlet Kitaphanası'nın işgallerinin katlaşmalarına Maktumul Pırağı'nın edebi dörücülüğü, dünya edebiyatının atlı ilmi dörücülük duşu geçirili. Duşun devamını bu yukarı oku mektebinin Bağtiyarlık ovazları Aydın Saat Sopar tarafından Atavatanımızda Hürmet Prezidentimizin yol başlığına amala asılan tutumlu işlerin Maktumul Pırağı'nın Bağtiyar yaşlığın hem de pek süyüğünün vasfını belirten yitiriyen hoşovazlı aydımları belirten yerine yitirildi. Bu yerde olan çıkışlarda belirlenişi berkarar devletin teziyamının kalkınış dövrünü acayip eserler bilen dünya edebiyatının altın hazinesine giren Türkmenin beyik akıllar şahiri Maktumul Pırağı'a koyulan hürmet öğren uludur. Ol bütün ömrünü vatanı, halka baksanlar. Maktumul'un dörücülüğünü adamlara adamkärçilik kıyasiyetlerini terbiyeleyen öğüt nesihat, ahlak kıyasiyetli, ağzıverlik, vatansözcülüğünde yan sığırlar görünüklü orneyliye. Nüfusa ahirimiz Maktumul Pırağı'nın koşulları dünyalar bizim halkımız tarafından değil, dünyanın halkları tarafından höves bilen okulya. Şeyle olan son eğer şahirin at ovazası dünyalar sevütte değil, bütün dünyada velidir ve ulu şöhratiyedir. Akıllar şahir Maktumul Pırağı vatanını, iyiliğini, can tenilen söyün. Bütün ömrünü, döröcülüğünü, ediz vatanımıza onun avadançılığını bahseden şahirdir. Her bir milletin ruhu bütövlüğü onun geçmişinden göz vasalık kaydıya. Halkın geçen yol dörödün tarih hakidası, sugünkü durmuşumuzda öz beyan tapya. Häzirki günde Hürmet Prezidentimizin yürüýte kararına laýyklykda 2024-nji ýylda Maktumul Pırağı'nın doğulan günüň 300 ýyllyk toý münasibetli tutuş ýurdumyzda sol sany gözel paýtagtymyz Aşgabatda türlü dawarlar geçirilýär. Gündoğar halklarynyň arasynda türkmen edebiýatynyň beýik akıllary özüniň dürdäni şygyrlary bilen dünýäni haýrana goýan Maktumul Pırağı misli Gündoğaryň samsyragy diýilýär ordaýa. Maktumul Pırağı'nın bir bitew döwlet bolup ýaşamagy arzu etmegi, döwlet garaşdyrlygymyzyň gazanylmagy bilen hakykata öwrüldi. Beýik şahirin watançylygy, agzybirligi, jewsligi wasp edýän şygyrlary nesillerimizde watansöýçüligi, insanperwerligi terbiýelemekde gymmatly ruh çeşmedir. Duşukda şular dogrusyna çykyşlar çäräniň özüni dizip türkmen halkyny eşretli durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadary Gahrman serdarymyza hoşalyk we alky sözler aýdyldy. Bugünkü geçirilen çärede bu ýokary okuw mektebiniň Aydym Saat Sopar tarapyndan Atawatanymyzda hormat prezidentimizin ýol başlygyny amala asyrlan tutumly işleriň akyllar şahirimiz Maktumul Pırağı'nyň Bağtiyar ýaşlygyň hem de pek süýüniň wasfyny belirten ýitirýän hoşowazly aýdymlary belirten ýerine ýitirildi. Bu ýerde guralan neşir önümleriniň sergisi çäreni baýmany mazmuny besledi. Aman Kekelif adına Qymolumçuluk Mektebiniň meclis rajaýyna Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň we Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde uramaklarına maşgala muhaddesligi, milli medeni mirasymyzy we sagdyn durmuş ýörelgelerini rowaşlyklar dogrusyna maşgala ummatlyklary Türkmen döwletliginiň milli terbiýanyň özönatly wagty näfihat çäresi geçirildi. Bir ýerde bolan çykyşlarda bellenşýäli biziň milli däplerimize we umumy adamzat kymmatlyklaryna laýyklykda jemgyýetimiziň başlanç esasy bolan maşgala mukaddesliklerini kämilleşdirmäge, eneleri we çaýgyları goramagy döwlet derejesinde aýratyn ünsürliýär. Çykyş edenler türkmen zanalarynyň buýsan çülen nesilleri getiren zanany mahsusiýetlerini, asly ahlak ýörelgeler terbiýelemek, olary zähmete gönükdirmek ýaly işe kim işe çynnaky çemeleşmediligini noktadylar. Bugünkü gün gadymy milli däp desurlarymyzy täze rowuşlarda dowam etdirmek ýaly ajaýyp başlançlara badalga berýän hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna Bağtiyar maşgalalar dörüdülýän bu mümkinçilikleri gowanyp hem buýsan ýaşaýarlar. Yurt başlığımızın başta durmagyny yurdumuzda maşgala mukaddesligine, nesillerin sagdyn ruhu welin bolmagy uğrunlanıp barlayan işler bugün yurdumuzun her waraýatynyň ýüreklerini şahatlandyrýar. Jemgyýetimizin sağlaşyky ötüşini üpçül etmekde, agzybirligimizi, jewitligimizi, hemem bütewligimizi berkitmekde, ödüp gelýän nesillerimize watansöýçülük, maşgala ojagyny wyparlyk, pekim paýkazlyk ýaly ajaýyp häsiýetleri terbiýelemekde, gen gyýlarymyzyň hyzmaty öýrenilýär.
Berkara döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne jemgyýetiň esasy bolan maşgala mukaddesligini goramagy uly ünferliýe şeýlekem çykyşlarda milli ýol ýörelgilerimize esaslanyp türkmeniň mertebesini, ahlaklygyny, maşgala gymmatlyklaryny gorap saklamak we bu gymmatlyklarymy buýsan şulen geljeki nesilleri ýetirmek barada täsirli gurrun etdiler. Şeýlekem çykyş edenler jemgyýetçilik işleri babatyna öňde goýulan maksatlary dogly berja etmeklik, umumy tertip düzgünleri, edep billigi, görüm görelläni, milliligi saklamakları barada aýretini noktab geçdiler. Belenşýär türkmen dinanlary bu najap zamanamyzda bagtyar durmuşymyzda ýurdumyzda dinanlara goýulan hormatdan, ýurdumyzyň awry mertebesi, türkmen topragyny bitirilýän işlerden ruhlanyp, dörrüjlükli zähmet çekýärler. Gender dengligi, dinanlara goýulan ýokary hormat, olaryň hukuk taýdan goragullygy, jemgyýetdäki we maşgaladaky münasip orunlarynyň kesgitlenmegi mukaddesliklerimize, türkmeniň däp desurlaryna we adatlaryna esaslanýar. Hormatly prezidentimiň taýinlasy bilen türkmen gelin gyýdlary, eneleri, aýretyn alada bilen gurşalandyr. Öýler hakdaky alada bolsa türkmen dinanlary zähmete gaýratlylyk görkezip jogap berýärler. Olar ýurdumyzyň ekli ulgamyny ihlasly çeken zähmetleri bilen ykdysadyýetimiziň ösmegine münasip goşunklaryny goşýarlar. Çykyşlarda maşgala mukaddesligi, sagdyn durmuş ýörelgeler bilen bagly aýdylan öwüt ünnewler, wagyn nasihat şäheretine gatnaşçylary uly täsirler döretdi. Ýurdumyzda ýaş nesilleriň döwri we bilim almaklary, zähmet çekmekleri babarda döredilýän şertler dogrusyna anyk misallary salgylanyp gurrun edildi. Bu ýerde şolar dogrusyna söhbet edildi we türkmen halkyny ösüşiň täze beletliklerini alyp barýan döwlet başçymyzyň adyna alkyşlar aýdyldy. Maýukly Wagtyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna Aşgar şäher Medeniyet Müdürlüğiniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Molla Murtatyndaky kitapxana şagamçasynyň guramagyna Magtymul Pragy Türkmen edebiýatynyň beýik şahyry atly aýdym saldy wagyn nesihat çäresi geçirildi. Çäreniň dowamyna ýanglanan aýdym sallar ýokary joşgyna eýe boldy. Bu ýerde bellenşär berkrar döwletiň özgertleri döwründe nesiller giň dünýä garaşdy, dünýä alamyna çuňur araşdyrýan nesiller hökmüne kemaly getirmek, olaryň watansöýçilik ruhyny belente götürmek ugrundak aladalar, döwlet siýasatynyň möhüm ugrunlarynyň biri hökmüne kesgitlendi. Çärede çykytdylar, Pekin paýgas ummany Magtymul Pragy ýyly diýip atlandyrylan 2024-nji ýylyň uly ýawaşlyklara birlenýänini buýsan süren belirtdiler. Munyň öňünde hormatly prezidentimiň daşyna mäkem jebitleşen agly ýüre bagtyar halkymynyň beýik ýeňişlerini awarlaýan asylly işleri bitirmäge bolan gyzyklanmalaryny äşgär etdi. Mälim Murşer Magtymul Pragyň dogruny günüň 3 ýylygyny halkary derejesinde belläp geçmek maksady bilen hormatly prezidentimiň kararyna laýykly günnäwriň beýik akyllary we nusgu şahyry Magtymul Pragyň dogruny günüň 3 ýylygyny dabaraly bellemek boýunça geçirilmeli çärleriň mailnamasy tasdiklandy. Bellenşär berkrar döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne Magtymul Pragyň dünýä edebiýatynyň altyn halynasyna giren baý we gymmatly edeb mirasyny, şygyrlaryny ýaşan döwrüne türkmen durmuşyna getiren uly täsirini ilim esasy öwrenmek boýunça giň gerimli işler anyp barýar. Söz sözlerle hormatly prezidentimiň şahyryň doglan günüň 3 ýylygyny ýokary derejede geçirmek barada başçylaryndan uğranmak bilen ýaşak geçen döwrüni öz ýaşary türkmen döwletini agly birligi, jebitlik arzulan watan şahyryň ýubileyini beýik dawralara bertirjekdiklerini aýtdylar. Beýik akyllaryň dogrunyň 3 ýylygyny dawarar bellemeň çäklerini, beýik köl ustatynyň eserlerini, şeýlegen beýik akyllaryň ýaşap geçen döwrüniň taryhyny, medeniýetini, sungatyny, alamyny çuňur öwrenmäge aýretini üns berýär. Şahyryň eserleri ýygyntylary bolsa, dünýäniň türlü dillerine terjime edilýär. Akyllar şahyryny tutuş dörejeligini, türkmeniň milli ruhyny, milli täplerini, häsiýetlerini öwrenmäge, kämilleşdirmäge aýretini üns berýär. Wagyn nesihat çäresinde şular dogrusyna maňymy bersen gurrun edilip, akyllar şahyrynyň sarpatyny belent derejelere götüren hormatly prezidentimiz arka tarapy gahrman serdarynyň adyny hoşalyk we alkyş sözler aýtyldy. Pansatymyzdaky iş uğurluk merkezi we ýerasty awtodurolary bolan Arkaç adly Döwlet ýyňjaş merkezine Aşgar şäher Medeniyet Müdürlüğiniň büzme medeniyet öýleriniň guramagyny, medeniyet öýlerini gatnaýan
Ýaş çeper howuzçylaryň medeniyet we kitapxana işgäriniň gatnaşmagyna gidilen sorully, gidilenje gelenler merkezdäki çağlar üçin niýetlenen oýun meýdançasy, şeýle bu ýerde döredilen amatlyklar we gözellükler bilen ýakynyň tanış bolýarlar. Şäheriň binägäri keşini öz bolşy, bedeg beren täze toplumyň sowda we hyzmatlar ulgamynyň medeniyetini ýokurlandyrmak, iş uldumlarynyň işini kämilleşdirmek bilen bir hatarda raýatlar üçin dinjalmaga, wagtlaryny şadyan geçirmäge döredilen mümkinçiliklerini döredilen bellemek ýakymly. Munun özü häzirki döwürde gahrman kydamynyň başyna başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahrman ferdanymyň ýolaşmagyna üstün öldürmüş eserleýän aýdyň netijesidir. Sowda dinjaş merkezine, fitness merkeziniň, kinoteatrlaryň merkeziniň dürli gatlaryna çaýhanalaryň hemde kiçik ýaşy çağlar üçin niýetlenen oýun meýdançalarynyň bardygyny bellemeli. Hormatly prezidentimiziň çağlaryň has bagtyaryny öpüşmek üçin ajaýyp binalary dinjaş we sagaldyş toplumlaryny gurdurýar. Döwlet başçymyzyň türkmen halkynyň bagtyary raýatlary üçin döredip berýän şeýle amatly mümkinçilikler bolsa, aýratyn bu ýonşullar geljegimiz bolan ýaş nesilleriň beden we ruhy taýdan sagdyn ösmegi, olaryň okudan boş wagtlaryny Tomasky dinjaşlaryny göwnüjä goramak barada ýurdumyzyň ähli günjüklerini biýmeçör tagallalar edilýär. Ädirki galkynçy döwrümizin ýaşlary wagtlaryny şahatlykly geçirip sagdyn ösýärler. Munun özü ýaş nesille medeniyetdiligi terbiýelemekde edilýän işlerden habar berýär. Berhad utun täze ýanyň garkanç döwrüne ýaş nesillemizi terbiýelep, olaryň kalbyna halkymyzyň geçmişini, medeniyetini, edermenligini, watan söýjüligini, ruhiyetligini, arasy ahlak häsiýetlerini kemal etdirmek biziň her birimiziň mukaddes borcumyzdyr. Ata watanymyzda ýaş nesiller hagaradaky alada esasy orny durýar. Munun üçin ähli şertler döredilýär. Elbetde bularyň ählisi hormatly prezidentimiziň taýdalarynyň netijesinde amal açyrylýar. Umuman berhad utun täze ýanyň galkynç döwrüniň şahlary wagtlaryny şahatlykly geçirip şadyan etýärler. Şeýle ajaýyplyklar üçin Gedilenji gidenler milli liderimiz gahrman kydamyda hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman ferdarymyza hoşallyk we alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly illäşler, Türkmenistanyň Içeri işleri ministrliginiň ulaglardaky polisiýa müdürligi Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadrlarynyň 15-nji bölüginde görkezdilen, ýagny demir ýoldan geçmek talaplaryny aýratyn jogapkärçilikli ýerine ýetirilmeligini atladýar. Ulaglaryň sürjüleri demir ýoly, diňe demir ýol geçelgelerinden otla ýol berip kesip geçmeliler. Demir ýol geçelgesiniň ýanyna gelenni sürüji ýol belgileriniň, ýol ışıgyň, çylgytlaryň talaplaryndan, ala gazyň ýagdaýyndan we geçelge boýunça nowatçynyň görkezmelerinden ugralmalar, hemde golaylaşan otlynyň ýoklugyny göz ýetirmeliler. Şeýle hem şu ýagdaýda geçelge girmek gadagan, ýagny ala gaç ýapyk bolanda ýa-da ýapylyp başlanna. Ýol ışıgyň gadagan ediji duýdurmasyny, geçelge boýunça nowatçynyň gadagan ediji duýdurmasyny, geçelgäniň aňarsyna dören dyknyşyk sürüjini geçelgede durmaga mejbur etjek bolsa, gara görnümden otly geçelge ýakynlaşyp gelýän bolsa, bulardan başgada garşy ugurlyk hereketiň zolagyna çykyp, geçelgäniň öňünde duran ulaglaryň taşyndan aýlanyp geçmek, ala gazy ýdinsiz açmak, owa hojalyk, ýol, gurulşyk we beýleki maşinlar we mexanizmlary geçelgeden ulag görnüşine geçmedik ýagdaýda süýräp geçmek. Egerde demir ýoluň menzil ýol başçysynyň ruhsaty bolmasa, tezligi 8 km/saatdan pes bolan haýal ýörýän maşinlaryň hereketi gadaganlar. Geçelgede hereket gadagan edilen halatlarda sürüji stop çyzygyň 2-5 belginiň ýa-da ýol ışıgyň öň ýanyna eger olar bolmasa ala gaçdan adından 5 metr uzaklykda, onun hem ýok halatyny iň golay relsden adından 10 metr uzaklykda saklanmalylar. Şimdi geçelgede mejburi ýagdaýda saklanmaly bolanda sürüji haýal etmän adamlary düşürmeliler we geçelgäni boşatmak üçin zerur şäherleri görmeliler. Hormatly sürüjiler we piyada ýolçylar, ýol hereketiniň kadrlaryny berja edin.
yol belgilerinin talaplarına ünsü bolun. Bu sizin we beýleki herekede gatnaşyjylaryň howpsuzlygydyr. Çünki yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygydyr. Yoluňyz ak bolsun, eziz watandaşlar. Assalamu alaykum hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary we mehmanlary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne pähim paýhas ummany magtymul Praga ýylyna gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň başçylygyny watanymyzyň rowaçlygy, halkymyzyň bagtly geljegi üçin beýle işler amala aşyrylýar. Bagtyar döwrümiziň asudy, awadan ýollaryna ýol hereketiniň howpsuzlygyny etmekde, ýollaw hadisalarynyň öňle almakda hem edilýän işler tanardan kän. Şu aýdyň durmuşa geçirilýän wezipelerden uralyp Türkmenistan Serýär işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugy öz maslahatlaryny izlenýär. Hormatly raýatlar, Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadalarynyň 8-nji bölümini görkezden herekede başlamaň täýärlerini ýerine ýetirilerini, sürüjüniň satyryklarda ýyzy urilmegi ýa-da ýyzy hereket etmegi şu ýagdaýlarda gadagan edilýär. Esasan hem piýada geçilgelerini, ýerasty geçitlerde, tunellerde, köpürlerde, saşyr ýollarda, estakadalarda olaryň aşagyna, demir ýol geçilgelerini, ýolda gara görnümiň bolmanyna bir urda 100 metrden az bolan ýerlerini, duralgan okotlarynyň ýerleşýän ýerlerini. Mundan başga sürüjüler özleriniň ýaşaýan jaýlarynyň howlusyny hem ýaşaýyş stolaklaryny, olaryň girilgelerini, sıkalgalaryny, ýylygyna hereket etmeli bolanyny ünsüni dolu jemläp, onsoň hereket etseler, özleriniň we beýleki hereket gatnaşyklaryň howpsuzlygyny üpçün eder. Hormatly raýatlar, eger de zerurluk ýüze çykanyna sürüjü beýleki adamlaryň kömeginden peýdalanmak hem unutmaly däldir. Hormatly sürüjüler we piýadalar, ähli-kuýumyzy, başarnymyzy, asudy awadan bagtyar ýollarymyzy, ýollaw hadisalarynyň dörmezligine öňüp Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy. Ýoluňyz ak bolsun, eziz watandaşlar.
gadary telegörjüler, eziz watandaşlar, salamana oturansyňyz. Biz sizin her biriňizde rızkal, döwlet, jan saglyk, maşgalaat birligini arzu edip, paýtaxt Deserhana atly gepleşigimiziň ýene bir tanıtym etmäge çagyrýar. Eziz arka dagly ajyp zamanna, bagtyarlyk nurgun bolup bakdy, o joňda agdy birlik ardulap, paýtaxt Deserhan ýaýlama çykdy. Eziz watandaşlar, gadary telegörjüler, gepleşiklerimiziň her bir sanyna paýtagtymyzyň gözel künjeklerine ýerleşýän meden dinjaş merkezlerine, restoranlarda, hemem öý şertlerine, tagamlaryň dürli görnüşlerini, süýjüniň matlaryň dürli görnüşlerini, hemem iştäç harlaryň dürli görnüşlerini taýýarlap size hödürleýär. Eziz watandaşlar, gadary telegörjülerine gepleşigimiziň bu gezek sanyna öý şertlerine bulgar burjyň içine bir toň etini buğlap, onu häzir şu bulgaryň içine salyp, gowuly pejin içine salyp taýýarlap görkezýär. Hemem lavaşdan, hemem peýnirden, göwgetlemizden tagam taýýarlap görkezýär. Eziz watandaşlar, gaderli telegörjüler şu taýýarlajak tagamyza gerekli bolan önümler size bir gysgaça aýtyp geçeýin. Netine jan morsaňyz, biziň bereketli türkmen topragymyzda ötürilip ýetişdirilýän bulgarlarymyz bar. Bulgarlarymyzyň hem 3 renkli şeýle bereketli baý türkmen topragymyzda ötürilip ýetişdirilýän göwgetlerimiz ýetýär. Hemem häzir gaýnatyp goýan tuýymyzy goşýar. Hemem häzir toğun süňksiz diňe bir etinden goşar. Hemem şu taýýarlajak tagamyzy häzir oňluk dogrulan soğan goşar, sarımsak goşar. Hemem şu bulgaryň gowradylyp goýulan görnüşi häzir bunun şul taýýarlajak tagamynyň içine goşup taýýarlap görkezýär. Hemem öz isleňize görä gara burç, gyzyl burç hemem duýuz goşup taýýarlar. Ilki bilen etjek dadymyz gaderli telegörjüler, eziz watandaşlar, häzir şu toğun etini oňluk böleklere bölýär. Ýanky belleşim ýalyk şu toğumyz süňksiz diňe döşi toğun. Şunu häzir oňluk böleklere bölýär. Biz şu bulgaryň içine bir öwelen eti salyp hem çorba görnüşine taýýarlap ýýänsiňiz, öý şertlerine özüňiz taýýarlaýansyňyz hemem şu gowurly pejin içine öwelen etli görnüşine taýýarlap görkezdim. Siz hem öý şertlerine özüňiz taýýarlaýansyňyz, bilýänsiňiz ýönüne şu görnüşi has bir towuk önüminden taýýarlajak bir toğun etini halayan bir maşgala has bir gowur ýerlerini kädýän ýönü toğum öz boluşly häzir şu tagamymyzda hem lezzetli hem bir täfi tagamy bir görnüşi bolup durýar. Toğun etini dograp taýýarlaýanlygymyň sebäbim towuk has bir taýýarlamyzdy guroqrak bir et önüm bolup durýar, şoň üçin dograp suwun gitmez ýalyk, dogrusy has bir lezzetli bolar. Häzir bir muny öwelýän etde öwesek, bir has bir guroq bolar. Şoň üçin oňluk böleklere bölsek gowy bolar. Gerek mukdarda 2 sana toğun döşini aldım. Finejan bolsaňyz, siz hem öz öý şertlerinizi, öz maşgalaňyza görä bir köpräk etseňiz, hap goşup köpeltip bilýän, azyrak etseňiz hem bir toğun döşini taýýarlap bilýän. Böleklere bölünmedi. Bir gaba ayırdık, hemen yine böleklere bölüyoruz. Eziz watandaşlar, gaderli telegörjüler, toğun etini böleklere bölüp, indi bolsa häzir biraz owluk ýağ goýup, häzir gowurmagy başlaýar. Häzir şu gowurup duran pursatymyzda et gowurur, soğan hemem sarımsak goşar. Hemem öz isleňize görä ýanky belleşim ýalyk gara burç, gyzyl burç hemem duýuz goşup taýýarlar. Hemem şu gowuradylan şu gyzyl burgaryň gowuradynyň görnüşini goşýar. Olam sebäbi hemä öz tagamyny goşar, hemem özüniň gyzyl renkini berip biziň tagamyza bir owadan renk emele getirer. Onu näme edir watandaşlar? Häzir biz garyň başyna etimizi gowurmaga başlaýarys.
Ýa-da vatandaşlar, gaderly telegörjüler, ine şu taýýarlaýan tagammadyň içine gitjek toğun etini hem soğany, sarımsagy gowurmaga goýup pesotda bişip dur. Indi bolsa şu tagammadyň daşyna gitjek bulgarlaryny häzir ikä bölýär. Diň ikä bölýär. Hem içindäki içine arasalaýar. Ine tine diýen bolsaňyz, şu içi çuňdy, içine häzir talaýjak bir toğun için talar ýalap gowurumdy, içi çuňdur. Bir-birden her bulgarymyz şeýdip arasalaýar. Şu garasyny seri saplyk bilen aýyrýar, sebäbi häzir bir gatdaly bölnäýse bir gelişikdir. Bu bulgarlar öz boluşly çyýylygyna iýeňde-de şeýle süýji, sebäbi bular suwludan süýji görnüşindäki bulgarlar. Şoň üçin bulary islendik iştäçara goşanda da şeýle özüniň lezzeti bilen iştäçary lezzetledýär. Bize häzir şu tagammadyň daşyna gitjek bulgarlary ikä bölüp hemem şeýle arasaladyk. Indi bolsa häzir ýuwýar hemem şu tagammadan bir aýry gowurly pejin içine gitjek gabyň içine salyp häzir biraz olup pişirmäge goýýar. Sebäbi buňam öz borçly gaty bolup pişmegi mümkin. Sebäbi içine gitjek et önümini, soğanyny gowurup dur. Häzir olar iýen bişen tagam. Bu häzir bulgar gowurlança içindäki has bir suw gidip gowrak galmak mümkin. Şoň üçin häzir biz şuny biraz olup gowurmaga goýýar. Evi vatandaşlar, gaderly telegörjüler, ýanky beleşimiz ýalap, ine şu tagammadyň, häzir bulgarly tagammadyň içine gitjek önümler bişip dur. Indi bolsa şu tagammadan häzir gowurly pejiň içine ýumşamaga goýýar diýipdik. Ine içine öz isleňize görä buna bakar ýagyna, ýa bolmasa zeytunyň ýagyna şeýdip şu iýmite niýetlenen şu oral bilen bilelikde şeýdip ýaglaýar. Sebäbi içi guruk bolman, öz suwuny gidirmez ýalap şu bulgaryň şeýdip içine ýaglar çykýar. Hemem şu taýýarlaýan tagamyza da öz lezzetini goşýar. Öz isleňize görä zeytun ýagyny çalban bilýäňiz, buna bakar ýagyny çalp bilýäňiz, ýöne men has bir lezzetli bolar ýalap şu zeytun ýagyny çalýan. Şu tagamyň içine gitjek şu et önümleri, şu toğu bişýänçe häzir bu bulgarym bir 10 minut gowurly pejiň içine salyp häzir ýumşadyp alýar. Sine diýen bolsaňyz, bulgarlar özleriniň renkleri bilen şeýle sarlaşyp owadan tagam okdurlar. Indi bolsa ýanky beleşim ýalap, ne 180 derejeli gyzyk duran gowurly pejiň içine salyp häzir şu bulgary bişer bişmez ýumşamaga goýýar. Evi vatandaşlar, gaderly telegörjüler şu günkü taýýarlaýan tagamydyň içi taşda bişip dur, ine bulgaryna gowurly pejiň içine ýumşamaga goýdyk. Indi ýanky beleşim ýalap içine tuwum goşýar diýipdik. Ine şu tuwyny biz gepleşigimiň başyna gaýnadyp taýýar etip goýduk. Häzir özümize gerek mukdarda şu tuwyny şu saýjyň içine häzir bilelikde buğga dur ýalap şu gaýnadylyk goýulan tuwymydan goşýar, hemem bir 5-10 buğuny goýýar.
Ondan aşağı öçürýär. Şol tagamyň içine gitjek eti, tuz taýýar bolýar. Ondan häzir howurly pejin içinden bulgar çykaryp içine yerleşdirip ýene 5-10 minut howurly peje salyp taýýarlamaga goýýar. Ine eýdi watandaşlar, gaderli telegörjüler, şu gün taýýarlaýan gepleşmeden içine gitjek towy, tuzy, bilen buğa goýduk, ne gow bişipdir. Hemem ine ýan gepleşmeden başyna şu içine zeytun bilen ýaglap, howurly pejin içine ýumşamaga goýduk. Ýöne içine sini diýen bolsaňyz, bulgaryň öz suwy çykypdyr, hemem bir zeytun ýagy bilen sarlaşyp şeýle bir ýakymly ýygy bar. Indi bolsa, şuň içine bir häzir şu taýýarlan içine gitjek. Şu toğun etini tuğayak buğulanımızı şeydi palyat. Hemem yine şol howurly pejin içine düzýär. Hasım tuğ bilen sarlaşyp, has bir suwluja bolupdyr, taýýarlan, içine gitjek tagamymyz. Ine etleňiňe de göre bir haýsy renk halaýan bolsaňyz, sary bulgaryň içine taýýarlanan, sary bulgar taýlap ýyfede bolýar, gyzyl bulgar halaýan, gyzyl bulgaryň içine salyp taýýarlanan tagamat ýyfe bolýar. Bular diňe bir tagamly, lezzetli bolman, taýýarlaýan tagamlarymyzy biz owadanna birer taýýarlamagam gowurýas bizden anlar. Ine şoň üçin bu tagamymyz şeýle öz bolşly renk taýdanam bir owadan renkli tagam diýip hasap edýän. Ne öz isleňize göre eýdi watandaşlar, gaderli telegörjüler, bu tagamy yer almaly goşup taýýarlasaňyz bolýar, tuýyň ýerine yer almaly goşup taýýarlasaňyz öz bolşly şeýle lezzetli tagam, öz isleňize göre halaýan gögönümleňizi salyp taýýarlap bilersiňiz. Bulgaram has bir ýani bir 5-10 minut şol howurly pejin içine goýamyzda öz bolşundan has ýumşakdyr, şoň üçin içine salan et önümiz gow gidýär. Eýdi watandaşlar, gaderli telegörjüler, şu tagamyňyzyň içine, şu bulgarlaryň içine, şu towukly tagamy içine gow yerleşdirip, hemem şu howurly pejin içine gitjek, gabyň içine düzdük. Indi bolsa, ýaglygy bir pes derejede bolan gaýmagy alyp, şu tagamyzyň üstüne şeýit goýýar. Bulum has şu tagamyza özüniň lezzetini goşýar. Hemem şeýle bir özüniň renki bilen şu tagamy bedeýär. Islemeseňiz bu gaýmagy goşman taýýarlaban bilýäňiz, ýöne şunu goşsaňyz has bir suwly bolup lezzetli bolýar. Eýdi watandaşlar, gaderli telegörjüler, gaýmagam goýduk. Indi bolsa şu syram alyas, syram gyrgyçdan geçirip taýýar edip goýdum. Öz isleňize göre şeýdi syr bilenim bedeseňiz, bu syram häzir şu howurly pejin içine bir 10 minut bişirmäge goýamyzda, eräp şu tagama siňip hasam bir lezzetli tagam bolýar. Gaýmak bilen sarlaşyp häzir bir şeýle täpin tagam emele geler. Eýdi watandaşlar, gaderli telegörjüler, bu tagamymyz taýýar boldy. Indi bolsa häzir bir 10 minut gyzyp
duran 180 dereceli howul pecin içine salyp şu peynir, qaymak, et üýde aralarına şeýle bir tazaşyp bir häzir pişirmäge goýýar. Häzir bir 10 minüt içinde hasam syýrap erä lezzetli tagamyň bir görnüşi emele geler. Qadirli telegörjüler, edil vatandaşlar, ýanky gepleşigimiň başyndan bir taýýarlap başlan şol o bulgar burçly hemem şu toğun etinden taýýarlan tagamy howluň pecin içine pişirmäge goýduk. Indi bolsa ikinji taýýarlajak lavaşly tagamyza geçýär. Lavaşly tagamyza gerekli önümler häzir men size bir gysgaça gurrun berýin. Her bir lavaşy öz etleňize görä köpräk etip taýýarlasaňyz ýöne häzir bir 6 sanak lavaş gerek. Birinji taýýarlajak lavaşly tagamyza hemem bir 200 gram syr gerek. Onam Kırgızstan şular ýalak geçirip goýduk. Hemem bir bulgur günewakar ýagy gerek. Bir bulgurda da bir 200 gram bolýar günewakar ýagy, 4 sanak ýumurtga gerek. Hemem 200 gram qaymak gerek. Qaymaň ýerine gatyk ulansaňyzam bolýar, gatykly taýýarlasaňyzam bolýar. Hemem ine gög otlarymyzdan goşýar häzir. Ine öz isleňize görä otlardan özüňiz üý şertlerinizi isleýişiňizi ýa taýýarlap bilýäňiz. Häzir men şu bizim bereketli türkmen toprağymyzda ötürilip ýetişdirilýän otlaryň hersinden garyp şu taýýarlajak lavaşly tagamyza goşýar. Ine bunu häzir oňluk göwrümde dograr. Hemem şu tagamyzyň içine gitjek. Syr bilen bilelikde häzir garýar. Onuň häzir biz şu ýumurtkany, ýagy, şu qaymagy hemem içine birazawlyk duz goşup garýar. Soň häzir şu lavaşymyz ýadyp içine şon çalýar. Soň lavaşyň içine çalanmazdan soňra şu içine häzir göwgotlar dogran syrymyzdan hem tepeleýärse, onuň bir ýygyna ýatdany şu howurly pejin içine gitjek gabyna ýerleşdirýär. Onu häzir gepleşigimiň dowamyna tomaşa edersiňiz, şoň üçin biziň gepleşigimizden daşlaşmaň. Ine ýanky beleşim ýalyk şu lavaşly peynirli tagamyza şeýdi gögotlaryny dogramaga başlaýar. Ine bu tagamam şeýle gysga wagtyň içinde bir çay başyna ifeňem bolýar. Hemem ine ýeňil bir berki saklaýan adamlara da bir lukmanlar tarapyndan bir hüdürlenýän, bir maslahat berilýän tagamyň biri. Sebäbi biziň şu taýýarlaýan önümlere tinedýän bolsaňyz, ene ýumurtka, qaymak, ene peynir, bir kalça, bilogy, bir bay önümler. Şoň üçin bir tagamlar lezzetli bolmakdan daşary bu tagamlar her bir insanyň janyna şifaly tagamlar. Ne gerek miktarda şu göwgotlarymyz dogranmadan soňra ine şu gaba şeýdip alýas, geçirýäs. Ene şu tagamyzyň içine gitjek, ene häzir syry Kırgızstan geçirildi, ene göwgotlarym dogradyk. Endi bolsa şu içine çaljak gaýmagymyz taýýarlap görkezjek. Ene ýanky belleşim ýalyk bir 200 gram qaymak gerek, ýa bolmasa gatygam goşup taýýarlap bilýäňiz. Hemem ene 200 gram günewakar ýagyny şeýdip goýýas. Garýas. Kenin şu taýýarlaýan bir lavaşly, peynirli, syrly tagamyza 4 sanak ýumurtka çakýan. Öz etleňize görä bir ýumurtkasyny azyrak goşup taýýarlasaňyzam bolýar, ýöne şu ýumurtka goşup taýýarlanda hasam bir lezzetli bolýar. Ine biziň şu taýýarlaýanymyz 6 sanak lavaşa gitjek önümler bolup durýar. Hemem gowgarýar. Mine şu wagt ýanky belleşim ýalyk 4 sanak ýumurtkany goşanmadan soňra birazawlyk duz goşýar. Hemem owat garýar. Biziň häzir şu bulgarly tagamymyz taýýar bolýança, bu tagamyzdan häzir taýýarlaýar. Hemem o tagamyzy häzir howul peşden çykarandan soň bunu salyp pişirmäge goýýar.
Edik vatandaşlar, kadırlı telegörücüler şu tayyarlayan tağambadan içine gidecek qaymağını, yumurtqasını, ine şey edip yağını qoğardık, dudunu qoştuk. Indi bolsa şu lavaşı şey edip yad hemen içine şey edip